Bir gije ýatyrdym, tünüň ýarynda. Bir tört atly gelip, Turgul diýdiler. Habar birimiz saňa pursat jaýynda, şo ýerde ärler bar, görgül diýdiler. Nazarym ýetişgeç şol tört merdana, Köňlüm joşa geldi, başym gerdana, Şo wagtda bar idi iki diwana, Durma oglan, anna bargyl diýdiler. Şol iki diwana tutdy golumdan. Alyban gitdiler durgan ýerimden, Bir yşarat boldy anyň birinden, Seýranyna baryban durgul diýdiler. Olturypdyk. Geldi iki pirzada. Gözünden ýaş akar, dili dogada. Hüw, hak diýip çykdy alty pyýada, Adam indi geler, görgül diýdiler. Bir tört atly geldi, bary sebzebaz. Asalary ýaşyl, aty tewlebaz. Mejlis halkasyny gurmaň beýle az, Adam köpdür, ulug gurgul diýdiler. Daşdan çykdy. 60 atly gördüler. Muhammet diýip tamam garşy ýördüler. Saglyk salamatlyk bir-bir sordular. Durmaň ulug jaýa ýörgül diýdiler. Bir atyň ardyna meni berdiler. Seýranda şo jaýa baryp durdular. Tamam olturdylar, mejlis gurdular. Oglan, maňa ara girgil diýdiler. Alydyr diýdiler, tutdy destimden. Borýa düşegimi aldy astymdan. Men bilmedim, bir zat guýdy üstümden, Ýolugan döwrandyr, sürgül diýdiler. Haýdardan soradym, barça at-bat. Hazreti pygamber odur bolma ýat. Ol Selim hojadyr, ol Baba zürýat, ol Weýsel Karadyr, bilgil diýdiler. Ol Bahaweddindir, olam bir ärdir. Biri Zeňňi baba, o-da namdardyr. Ol söýenişip duran dört çaryýardyr, maksadyň ne bolsa aýtgyl diýdiler. Şo wagtda duran iki şeýhi şap, Bu oglana pata beriň diýdi sap. 124 müň enbiýa eshap, barysy şolardyr, bilgil diýdiler. Resulullah aýdy, Ýa Şahy Merdan, Eý-a Selim hoja, ýa Baba Selman, Ebu Bekir Sytdyh, ýa Omar Osman, bu guluň maksadyn bergil diýdiler. Selim Baba Selman buýurdy merde. Pyýalany tutup saldylar derde, Gitdi akyl-huşum ýatdym şo ýerde. Arşda perişde ne bar, görgül diýdiler. Ýel boldum, ýüwürdim ýeriň damaryna. Nazarym tokundy arşyň kemerine. Jebrut äleminde jerir syryna gelip özüň garap görgül diýdiler. Näge hyýal etsem, ele getirdim. Kaýda baksam, oňa nazar ýetirdim. Bu hal ile men parahat ýatyrdym, ýüzüme tüýkürip, Tur, gul diýdiler. Resulullah aýdy, Esgaplar ýörüň. Oglany uzadyň, bir pata beriň. Buýurdy dört atla eltip tabşyryň, getirgen jaýyňda goýgul diýdiler. Turup, Magtymguly gözüni açypdyr. Serine ne köýler gelip geçipdir. Hyra ner dek ak köpükler saçypdyr. Oglan, Alla ýaryň, bargyl diýdiler.